Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýakynlykda men bir post goýdum elbetde farsi dilledi. Şu tada otykak durbin zatda teýýar bir gürrüňi soraldy. Meň hakynda men de şol öz zehnimdäki bar zady aýtdym. Elbetde aýdylan gürrüň dogry gürrüň. Ýöne arada aýdylman galan gürrüň de şoň içinde bar. O musulman doganlarym gelip-de bize deň urdular. Daýrakda tezekkur berdiler. Şu murid näce bolýar? Bu murid näce bolýar diýip, ohm men şuny ýamaşadan farsi diläkä owal aýtdym. Türkmen dilde açyklap bereýin diýdim. Hawa, ýene farsi dilde aýtdym diýem, ýaňy şu gürrüňi şu türkmençe gürrüň bermenden öňçä-de farsi dilde şu gürrüňi açyklap berdim ýaňy. Musulman doganym dykgat ediň özi. Bir haýyşym-da bar. Haýsy bir murat biziň zehnimize gelmäpdir aýtmaklyk. Ýa hatda bizler ýalňyşan-da bolsak biz Hanefi mezhepden tahkygymyzda bize sap-sada gelläň aýdaň. Biz bir bu zatlar kyn görüp duran adam däl musulman dogan. Ýalňyşypdyrys, ýalňyşymyzy boýun alyp-da, ýamaşda adam bizi ýalňyşypdyr diýip gürrüň bermeklikde musulman dogan maňa aslen kynçylyk ýok. Çünki ynsan ýalňyşýar dogrusy. Biz tahkygymyzy etýäs. Başardygymyza görä men Hanefi mezhebe görä aýtjak bolýan dogrusy. Darul Iftala bilen men irtibatda, haýsy bir zat bilmesem sorap, Şoň aňryny ýetmesem başarsam aýtmajakdan. Dykgat ediň musulman doganlarym. Bimeler üç form bolýar. Bir bime bime metjani bar, bir bime ihtiýary bar, bir bime ejbary bar. Bime haý metjani kişi bime salamat hoş zatly ki döwlet özi dökýär. Ýa haýsy bir nahady döwleti Hulasa özi takabbül etýär. Tarap bir hiç bizden pul alanak, zat edenak. O bimelere muşkil ýok ejaza bar. Çünki biziň ýani bizden hiç zat dökülen ak otada bar ahim bir bu bir muşkil iş geler ýaly. Bu bir murat. Ikilenji murat da bimahay ejbari maşynyňky, motoryňky ýene bir zadyňky. Muna sen başarsaň etme diýsen. Çäräňi tökedip etýärsiň. Oşa bimahay ejbari bolanda, ejbari sen bime etipdirler. Soňram şondan gelýän peýdalary bir sürü mezaýa, bir sürü ýagdaýlar şoň içine goýupdyrlar-da, peýdalanmaklyga da ulamala ejaza beripdirler. Bu ikinji gürrüň. Üçlenji gürrüň nämäň gürrüňi? Üçlenji gürrüň şu bimahy ygtyýary bar. Ygtyýaryň bilen pul dökýärsiň. Aýda palança beýle şeýle, musulman doganym şu zatlar şula halal däl. Şular awwaldan berlen fetwa şu halal däl. Elbetde bir hoş habary bar. Men Şerketi şerketi bimede işleýän dostum bar. We şolar bilen men irtibatda, otam olar bilen şu zatda gürrüň edemde Hajy ahun sen ol aýtýan gürrüňiň dogry. Ýöne diýdiler şuny biz täzeden bäri suratdan öwez edip durus. Üýtgedip durus. Onda men bir Darülifta göçse deň urdum, şeýle şeýle gürrüň bar, onda bizde habarymyz bar, näçden şerket bilen oturyşdyk, beýle şeýle, men menem bulardan hem şol öz dessurul emelleri kibarahim bime hakynda getiripdiler, olary alyp-da Darülifta göçse iberdim. We şu wagt elhamdülillah şu zatla derdeste tahkyk, tahkyk edip durla, hulasa gürrüň edip durla. Inşallah geljekde umyt bar Allah Taala towfyk berse, ne gadar muşkilatlar şu bime hakynda aýrylsyn we şuňa ejaza berilsin. Öte ejaza berilsin diýip biz ulamalar nauzbillah Hudaý Taalaň haram eden zadyny halal edende ýa halalyny haram edende Bir entejik zat bilen mana mamla üýtgeýär. Entejik zat bilen surat we mesele üýtgände, görseň dogry bolýar, egri bolýar. Hamana bir murat Pygamber Hudaý sallam ýanynda Hazret Belal Habeşi radiyallahu anh iki çan iki çanak hurma köne hurma berip, gaw hurma alyp gelipdir. Pygamber Hudaý sallam ýanynda ýa Resulallah şeýle şeýle hurma aldym diýen. Näme hurma aldyň? Onda ýa Resulallah iki däne çanak köne hurma berdim, bir çanakda gaw hurma aldym diýipdir. Pygamber Hudaý sallam huwa aynur riba diýipdir. Bir dur ribaň özi diýipdir. Dogry haram bu da diýipdir. Näce haram muň özem ýarym saatda gürrüň bermeli. Owal men bir gürrüň berdim muň hakynda. Ha, gerek bolsa inşallah her kime iberip bolsa men ibereýin inşallah. Onda ýarsa men näme edeýin diýen gürrüň bolanda git äkit iki çanak sat bazarda mamlaň kökünläpdi bähim gur diýipdir da. Iki çanak hurmaňy, biderek hurmaňy, kän gawy däl hurmaňy, pesräk hurmaňy äkit-de sat, Şoň puluna gawhurmaly diýipdir diýýär. Entejik görýäňmi? Entejik bilen üýtgeýär şu mamla. Ymam Muhammed rahmetullahi aleýhiň Kitabul Hiýel diýip bir kitaby bar. Ýani kitab rahkarhaý şeri, şerigat ýoldan diýip barahym bir mamlaň suratlaryny getiripdir Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh. Ymam Azam rahmetullahi şägirdi. Entejik beýleli şeýleli bolanda halal bolýar ýa haram bolýar musulman dogan. Onsoň şu taýda inşallah taala umydy bar diýip, Allah taala towfik berse, şu bimeleň hakynda geljekde Allah taala towfik bir giňişligi bolsun. Agan ýani halal suratynda peýdalanma bolsa, gerekli kebara hem şular hemmejigimiziň şundan islami suratynda bolany sonra Kur'any suratynda bolany sonra peýdalanmak musulman dogan. Şoň gara maksat näme? Bir gara gaýgymyz ahyret bolmaklyk gerek. Bir halalla iýseň geçýär bu dünýä, haram diýseň de geçýär. Muň geçjekine gürrüň ýok. Bokurdak deşende özi Halaldan sen ryzk kabul etseň getirýär Hudaý Taala, haramdan da kabul etseň sen Hudaý Taala ryzkyňy berýär kim. Ýöne özüniň öz ýakaňy edipdir, şo taýdan bize gerekdi ki, şeriatymyza görä gymyldaýly. Bir muret elbetde ejaza berlipdir, bime ihtiýary bolsa-da, şoňa ejaza berlen ýeri birçe muret bar. O bir muret näme Allah Taala gordysyn özi haýsy bir hanabadada, haýsy bir hanabadada bir semizçilikde bolýar, beter harjy kän. Dializ etmeli, sen eger özüň pul bermek bolsaň, Her aýda on million, ol bir syry miliçilikde bolýa igneleriniňe 400 müň tümen, 500 müň tümen tapylanak. Şon ýalak miliçilikde-de haýsy bir hanabada Hudaý saklan düşse, fakat şo şahsyň muradynda şol bar ahim ýany ejaza berlipdir, ygtyýary suratynda şol adamy elbetde bime etmeklige. Çünki esli bimäň özi inşallah maňa geljekde bir Allah towfyk bersin bir gürrüň berer, näme dogry däl. Çünki esli şuň özi dogry däl. Doňuzyň etini iýmek şu wagt hiç ýerde halal bolmaýar. Elbetde bir adam öljek bolup duran bolsa çäresi ýok, başy iýmäne zat ýok bolsa şondan iýmäne ejaza bar. Bu bime diýip duran zadynda aslynda şu bime haý ygtyýary şun ýalak bir najaiz zat şi, dogry zat däl şi. Emma çünki bir adamda baý bir gaty kynçylyga düşenlerinde şeýle bir ýagdaýda ki Hudaý Taala doňuzyň etini iýmäne ejaza beripdir, şun ýalak ýagdaýlarda-da şu zatlara gonjaýyş bar diýip şu bir murada musulman dogan näme şuňa Ejaza elbetde ygtyýary suratynda bolsa-da berlipdir. Allah temizligine towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.